Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqları, hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 9-njy oktýabr naqsanyna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň başlygy Türkmenistana geler. Awstriýada Arkadaş şäher tanışdyryldy. Irak 10 milliard kub metr goloý Türkmen TV gazyny almaga taýýar. Amerikaly ýeňil atletikaçy iň köp medaldy türgün bolly ýaly habarlar getirýär. Mehriban müştaqlar, gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň başlygy Türkmenistana geler. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň häzirki başlygy Demirgazyk Makedoniýanyň daşary işler ministri Buyar Osmany Türkmenistana saparda bolar. Bu barada ýurduň daşary syýasat edarasy habar berýär. Şu gün Türkmenistana gelýän Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň başlygy Buyar Osmany, Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedow, mejlisiň başlygy Dünya Gözeli Gulmanow we daşary işler ministri Raşid Miredow bilen dowuşyklar geçirer. Şeýlekem Buyar Osmany Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkezinde bolup onuň işgärleri bilen dowuşdyr. Awstriýada Arkadaş şäher tanışdyryldy. Awstriýanyň ykdysady idarasynyň gurnamagyny ýürüýte tegele stol dowuşy geçirildi. Şol dowuşykda Türkmenistanyň wekiliýeti tarapyndan Arkadaş şäheri barada giňişleýin maglumat berildi. Bu dowuşyga Awstriýanyň hökümetiniň resmi adamlary, şeýlekem öňde barjy kompaniýalaryň wekilleri gatnaşdy. Arkadaş şäheri Awstriýanyň kompaniýalaryna uly gyzyklanma döretdi. Taraplar iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmeň anyk ugullary barada pikir açdylar. Türkmenistanyň Awstriýadaky elçihanasynyň habar bermegine görä, Türkmenistanyň işgärleri topary Awstriýa da saparda bolular. Wekiliýetiň düzüminde hökümet agzalary bilen bir hatarda käbir kompaniýalaryň ýoldaşlary kemma. Saparyň maksady guruluşyk puwdagyna hyzmatdaşlykdan ibaretdir. Wekiliýetiň agzalary Awstriýanyň zähmet we ykdysadyýat boýunça federal ministrligine we ykdysadyýat edarasyna dowuşyklar geçirdi. Gepleşikleriň barşynda guruluşyk puwdagyna iki taraplaryň hyzmatdaşlygy işçileşdirmeň uğurlary masagy taşyldy. Irak 10 milliard kub metr goloý Türkmen TV gazyny almaga taýýar. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň köpçülikligiň habar beriş terişleri üçin habaryna, hususan döwlet ministriniň Türkmen Gaz döwlet konserniň başlygynyň ýoldaşlygyna wekiliýetiň şu ýylyň 5-8 oktýabr aralygynda Bagdad şäherine gulluk iş saparyna bolandygy belenýär. Saparyň dowamyny Türkmenistanyň wekilleri Irak Respublikasynyň premier ministri Muhammed Şia al-Sudan tarapyndan kabul edildi. Dowuşykda Irak hökümetiniň ýoldaşy özü ýurdunyň Türkmenistan bilen hemme taraplaryň we özara behwetli gatnaşyklaryň ösdürilmegine taýýardygyny beledi. Şol gatnaşyklarda energetika ulgamy iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň esasy urlarynyň biri bolar. Irak hökümetiniň başlygy Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygyna hemde Türkmenistanyň prezidentine çoňur hormatyny we salamyny ýetirmegi haýyş etdi. Şeýlekem Irak Respublikasynyň prezidentiniň ýakyn wagtda Türkmenistana resmi sapar bilen barmaga taýýardygy belenildi. Türkmen wekiliýeti elektroenergetika ministri Ziyad Ali Fadel bilen giňişleýin gepleşikler geçirdi. Gepleşikleriň dowamyny netijeli ýagdaýda Türkmen TV gazyny Iraga iýermek guramak bilen baglanşykly meseleleriň toplumuna garaldy. Hususan Irakly hyzmatdaşlar Türkmenistanyň Iraga gazy goňşy Iran Islam Respublikasynyň çäklerinden swap usulyny almagy gyzyklanma bildirdiler. Şunda Irak tarapy Türkmen TV gazyny her ýylda 10 milliard kub metr goloý möçberde kabul etmäge taýýardyr. Bulardan başga taraplar gaz puwdagyny geljekde bilelikde işlemen hukuk, tiýajetçilik, mali guramaçylyk şertlerini giňişleýin aralytma satlaşlar, gepleşikleriň netijeleri boýunça Türkmen Gaz döwlet konserni bilen Irak Respublikasynyň elektr energetika ministrliginiň arasyna özara düşünşmek hakynda ähtnama gol çekildi. Taraplar şu ýyl Aşgabatda geçirijek Türkmenistanyň neft we gazy 2020 çatly halkara serginiň we maslahatynyň çäklerini gepleşikleri dowam etdirmek ilalaşdylar. Amerikaly ýeňil atletikaçy iň köp medaldy türgün boldy. Sport gimnastika boýunça 4 gezek olimpiya çempionu bolan Amerikaly türgün Simone Biles Antwerpen şäherine geçirilen dünýä çempionatyna altyn medal gazanyp, sportyň bu ury boýunça iň köp medal gazanan türgün boldy. Häzirki wagtda Bilesiň olimpiya oýunlary we dünýä çempionatlaryna gazanan medallardyň sany 34-de deňdir.
Ol Olimpiya oyunlarının 4 gezek çempionu. Şeýlekem bu oyunlarda 1 gezek kümüş, 2 gezek bürünç medal gazandy. Dünya çempionatlaryna baýlys 21 altyn, 3 kümüş we 3 bürünç medalyň eýesi boldy. Mundan ozalky rekord SSR-iň hemde Belarusyň gimnastikaçysy Vitaliy Sherba degişlidir. Onuň gazanan medallardyň sany 33-e deňdir. Ýöne ol 6 gezek Olimpiya çempionu boldy. Dünya çempionatlaryna bolsa 12 altyn, 7 kümüş we 4 bürünç medallar gazandy. 26 ýaşyndaky baýlys uly üstünliklere ýeten ýaş turgunlaryň biri boldy. Ine mehriban müştaklar ata-watan seviyede saylanan habarlar gepleşigimizden şoňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän habarlardan ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, atawatan.turkmenistan.com saýtymyzy izarlamagy ýatdan çykarmaň. Gepleşigimizden ilki sanyna görüşýänçe hoşda bolun.